Näkylym? Ýo özümi ýerine Ýok, oturdym. ýok, sen bir azap çekme. Men Azap çekme. Ne, ne, ne. Azap bolmaz ýene. Ay, Getir, ay, getir. Degme, degme, özüm tölärin. Näme üçin? Sen azap çekme. Aa. Spasibo Sag boluň. ogromное lakosda da. Awa, sag boluň. Dur, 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 näme edýäň jan? Azaplaşy. Azap çekme özüm töläýin. Azap çekme. Sag bol özüm töläýin. Ýok, ýok, Ýok diýen dur. Men geýjek. Nesip etsin jan. Maýa, mo, mo, ýa, mo. Doganjygym nesip etsin-de maşynyň dokumentini, Aha. näme dokumenti, tehpasport hemme zat ýaşlandyryş bar. BMW nesip etsin. Sag bol. Gowy günlerde münsinler bolýar. Bolýar. E, täze BMW aldyňmy? Nesip etsin saňa. Jan, saňa nesip etsin. O näli? Bu maşyn saňa sowgat. Alaý. Ýo men özüm alyp bilýän a jan öýüme. Jan sen komfortda ýaşamaly bu durmuşda. Sen bir azap çekme. Ýene şo E näme gijä galýaň a? Jan bagyşla. Eje bu kim? Eje, eje diýipdi. Gyzym. O näli gyzyň bolýa? Jan sen bir azap çekmesin diýdim.